Kudratında beýgelen, ähli zatdan dawaraly Hudaý nähili beýik. Gökler onun beýikligini yglan edýär. Gök gümmedi onun ellerinin işinden habar berýär. Olar her gün ol barada aýtmagyny dowam etdirýär. Gijeden gije onu tanadýar. Hudaý gökleri yaradanna yeri hem yaratdy. Ol şeýle hem ýeriň topragyndan adamy ýasady we onuň burnuny ýaşaýyş demini üfledi. Soňra Hudaý Adam atan gapyrgasyndan howenäni ýasady. Söýgüniň Hudaý erkegi we aýaly özü bilen gatnaşyk edip biler ýaly öz keşbine yaratdy. Şeýlelikde ilki başda olar Hudaýdan gorkup, onu syýlap, onuň bilen sazlaşykly ýaşaýardy. Emma günleriň bir güni bu gatnaşyk bozuldy. Şeytan aýaly gadagan edilen miwäni iýmekde azdyrdy we ol muny adamsyna da berdi. Ol da onu iýdi. Muny etmek bilen adam Hudaýa garşy çykyp öz ýoly bilen gitdi. Bugün näme sebäpli? Adamzat Hudaýdan çetleştirildi ve Eren bagyndan kowuldy. Emma Hudaýyň adamzada bolan söýgüsi bes etmedi. Ol hiç haçan öz yaradanlarından aýry bolmak islemeýärdi. Emma adamzada eden günäs üçin ceza bermän, Hudaý nädip mukaddes we kämil adalatyň çeşmesi bolup biler. Öz mukaddes kitabyna Hudaý dünýäni özüniň hökmünden halas etmek meýlini aýan edýär. Ibrahim peýgamber ilkinjileriň biri bolup Hudaýyň bu meýliniň äşkär boluşyny syýnlady. Ibrahim dogry adamny. Sana ak pata berjek we seniň nesillerini deňdiň çägesi we göğüň ýyldyzlary ýaly köpeltjek diýip Hudaý ona wada berdi. Ibrahim'in diýen edijiligini synamak üçin Hudaý ona ogluny özüne sadaka hökmünde gurban etmegi buyurdy. Ibrahim Hudaýa ynandy we ona boyun bolmagy saýlady. Emma ol ogluny öldürmek üçin bıçagyny galdyranda Taňrynyň periştesi onu saklady. Ol Ibrahimyň Hudaýdan gorkýandygyny we ona boyun bolýandygyny gördü. Soňra Ibrahim şahlary gur agaçlaryň arasynda çolaşan goçy gördü. Ol oglunyň deregine şol goçy gurban etdi. Şeýlelikde Hudaý Ibrahima günä üçin wagtlaýyn tölek hökmünde gudynyň ýa-da şoňa meňdeş malyň soýulmalygyny görkezdi. Bu gurbanlyk adamzadyň ähli günäler üçin tölek boljak. Iň ahyrky gurbanlygy Hudaý üçin edýänçe dowam etmeli. Günäniň adamy Hudaýdan çetleştirişiniň deregine Ibrahima berilen gurbanlyk gatnaşygy dikeltmelidi. Mukaddes ýazgylarda bu dünýäniň günäleri üçin beriljek ahyrky gurbanlyk bolmak üçin gelýän biri barada gurrun edilýär. Ibrahimyň oglunyň deregine goçun gurbanlyk edilişi ýaly adam hem bagyşlanyp biler ýaly.
Onun yerine şol biri kurban edilmeli. Käbirler ona Mesih diýerler. Ýagny ol gelip dünýäni Hudaý bilen hemişelik ýaraşdyrmaly. Peýgamberler Mesih barada köp zatlary takykluk bilen onun gelmedinden yüzlerçe ýyl öň aýdypdyrlar. İşaya peýgamber onun doguluşy täsin bolar diýip öňünden aýdypdy. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul doğurar. Ona ruhu maanda bolan Hudaýyň oglu diýen ady dakarlar. Mika peýgamber Mesihiň Beytullahymda eneden doguljagyny öňünden ölüpdir. Zekeriya peýgamber bolsa, onun Ýerusalime taýharyň üstünde girjekdigini öňünden aýdypdyr. Şeýle hem ol, Mesihiň ýyzyna ýerjileriniň biri bolan Ýudanyň oňa dönüklik etjegini aýdypdyr. İşaya peýgamber Mesih gelende onun etjek işlerini velilik etdi. Rebbiň ýalkany garyplara hoş habar wagyz eder. Göwnü çökkünleri ruhlandyrar. Tutsagullara azatlygy yglan eder. We Rebbiň öz adamlaryny halas etjek wagtynyň gelip ýetendigini jar eder. Ol Mesih kimke? 1-nji asyrda İsa atly peýgamber ýaşap geçipdir. Käbir adamlar ol barada peýgamberleriň velilik eden insany diýip pikir edipdirler. Bu çyn bolup bilermike? Onun durmuşunda özü barada velilik edilen zatlar berjaý boldymy-ka? İsa peýgamberden hem beýik boldymy-ka? Häzir siz mukaddes ýazgylarda ýazylyşy bolan wakalary öz gözleri bilen syn edip, gurrun berýän adamlaryň şaýatlyklaryna esaslanan İsa'nyň durmuş taryhy bilen tanışarsyňyz. İsa'nın roluna hiç kim münasip bolup bilmese de onu bir aktör yerine getirýär. Munyň maksady bizim İsa aleyhissalamyň durmuşyny düşünmegimiz we ondan öwrenmegimiz üçindir.